Гюнтер Андерс о методах подавления восстания. Чтобы подавить любое восстание, не нужно действовать насильственно. Методы, подобные гитлеровским, устарели. Достаточно создать настолько сильную коллективную обусловленность, что сама идея восстания больше не будет появляться в умах людей. Идеальным было бы формировать людей с рождения, ограничивая их врожденные биологические навыки. После этого мы продолжили бы кондиционирование, резко сократив образование, сведя его к усвоению профессиональных навыков. Необразованный человек имеет ограниченный кругозор, и чем больше его мышление ограничивается посредственными занятиями, тем меньше он способен восстать. Мы должны сделать так, чтобы доступ к науке становился все более трудным и элитарным, чтобы существовал разрыв между людьми и наукой, и чтобы информация для широкой публики не имела подрывного содержания. Главное, без философии. Здесь мы также должны использовать силу убеждения, а не прямое насилие. Мы будем массово транслировать по телевидению развлекательные программы, затрагивающие только эмоции и инстинкты. Умы будут заняты бесполезным и игривым. Удерживать ум от размышлений можно непрерывными разговорами и музыкой. Мы поставим сексуальность на первое место в списке интересов человека. Нет лучшего социального транквилизатора. В общем, мы будем делать это таким образом, чтобы устранить серьезную часть существования, высмеивать все ценное, постоянно поддерживать легкомыслие, чтобы эйфория публичности стала эталоном человеческого счастья и образом свободы. Таким образом, обусловливание приведет к такой интеграции, что единственный страх, который нам придется поддерживать, будет заключаться в исключении из системы и, следовательно, в невозможности получить доступ к условиям, необходимым для счастья. С массовым человеком, сформированным таким образом, нужно обращаться как с тем, кто он есть, как с коровой, и за ним нужно следить, как за стадом. Все, что ведет к апатии его ясномыслия, является общественным благом, и то, что могло бы его разбудить, нужно высмеивать, подавлять, бороться с ним. Любая доктрина, которая ставит под сомнение систему, должна быть обозначена как подрывная и террористическая, а с теми, кто ее поддерживает, будут затем обращаться как с террористами. Ine şu adamy diňlediňiz az ildeşler. Ine iki sany ýaşuly bar. Sapar Yklymow bilen Halmyrat Söýünow. Şu iki ýaşulynyň dört ýyldan köpräk boldy ekrana çykyp, her hili mysallar bilen aýdyp gepleşikler geçirip, her hili ýagny Türkmenistanyň jemgyýetini, Türkmenistanyň içinde häzir bolup duran zatlary, režimi, sistemany her hili edip mysal edip getirýärler, aýdyp düşündirýärler. Şu adam şu iki ýaşulynyň dört ýyldan bäri aýdyp düşündirýän zadyny dört minuta sygdyryp bilen adam ine şu sygdyran. Indi menem şu adamyň aýdanlaryndan öz düşünjemi, öz pikirimi aýdasym gelýär, size düşündiresim gelýär sada bir dilde. Ine 70-nji ýyllardan alalym. 70-nji ýyllaryň, 80, 90-njy ýylyň arasyndaky çagalar ine sadiga baran wagty Lenin dep suratlary bardy, portretleri, nämeler, pamytnikleri bardy her ýerlerde, şu bizäniň döwrümizde-de. Soň statuýalary bardy. Ýa hemme nirä garasaň Leniniň suratlary, Leniniň sloganlary bardy. Ine bizler çaga wagtymyz şu 70, 80, 90-y men mysal edip alýan-da, şu arada şu çagalar Lenin bilen ulaldyk. Leniniň aýdan zatlary bilen, kitapynda biografiýasy, taryhy bilen ulaldyk. Ine 90-njy ýyldan soň 2000-nji ýyla çenli Türkmenbaşy Saparmyrat Nyýazow geldi Ruhnamasy bilen. Türkmenbaşyny gahryman edip görkezdiler. Türkmenbaşymyz nämemiz serdarymyz diýip. Ondan soňkular 2000-nji ýyldan soňkular hazir ine näme bar. Häzirki ataly oglan ataly ogullar bar. Ana olary ana arkadagymyz, gahryman serdarymyz, serkerde başymyz diýip görkezerler. Bu zatlar näme üçin edilýär? Bu zatlar bir jemgyýeti uhlatmak üçin, gowuja edip uhlatyp beýnini ýuwmak üçin gipnozirowat edýärler halk, manipulýasiýa edýärler her hili edip. Näme üçin edilýär bular? Ine şu halk näme üçin diýen soragy soramasyn diýip. Aslynda bizleriň halkyň iň uly bir problemasy şu. Iň uly problema näme üçin diýen sorag sorap bilmemezlik. Näme üçin bizler ine şu iki ýaşuly her gezek aýdyp geçýär bizlere, e, halka e, aýdýar, düşündirýär. Näçe million baýlygymyz bar, ýeriň aşagynda, ýeriň üstünde baýlyklarymyz bar. Ýöne bizler näme üçin diýen soragy sorap bilmeýäris. Aslynda şu baýlyklar bizleriň şu topraklar, ýurt, ýurt bizleriňki. Ýagny ýurtuň eýesi halk. Ýöne bizler şuny sorap bilmeýäris. Ine ýene bir birnäçe sany mysallar getireli. Ine uly-uly binalar gurulýar. Türkmenistanyň her welaýatynda bar binalar. Binalar ýöne ministerstwolar bar, Aşgabatda olar. Ministerstwolar, bilim ministerstwosy bar, saglyk ministerstwosy bar, adalat ministerstwosy bar. Ýani sanap otursaň köp sany. Soň hazir ine ministerstwa geçmeden öň şuny aýdyp geçeýin. Migrasiýa diýen ine halk migrasiýa diýen gullugy guruldy. Halk 2000-nji ýyllarda ondanam biraz öňräk göç edip başlady. Ýurtdan çykyp başlady. Ony bilerek etdiler. Bilerek halky sykyşdyrdylar. Işsiz goýdular ine. Gaty gowy bir bilim alan doktorlarymyz bardy, mugallymlarymyz bardy. Uly ýerde işleýän şulary sokraşşeniýe diýen bir zat getirdiler şu döwürler. Halk işi taşlap gaçyp gitmäli wynujden boldy. Mundan soňky bilim alyp bilmeýänlerem bar, meniň döwrümdekiler bilim alyp bilmeýänler. Bularam iş bolmany üçin çagalaryny, maşgalasyny taşlap gaçyp, ýagny ýurtdan çykyp gitdiler, gaçyp gitdiler daha dogrusy. Ine soň zagran pasport çykdy. Göç edip başlansoň zagran pasport çykardylar. Muny zagran pasportam kim berýär? Migrasiýa gullugy berýär. Aslynda migrasiýa gullugy bambaşga bir zat. Migrasiýa ýurtuň daşyndan gelen göçe üstünden seretmeli. Şuňa şular bilen näme etmeli? Şulara pasport gerekmi ýa-da kimlik gerekmi? Ine şu zatlar bilen Türkiýede görýäňiz, göç idaresine gidýäris biz. Kimlik oturma almak üçin, pasport almak üçin, näme, kimligimizi oturtmamyzy uzatmak üçin göç idaresine gidýäris. Dogrumy? Bu göç e, şu migrasiýa gullugy şu göç göçe e, üstüne seretmeli. Ýöne bizlerde näme edýärler? Bizlere pasportyny daşara çykmak üçin, zagran pasport üçin e, migrasiýa gidýäs. Ony hem hazir hazirki döwürde ondan bundan öňem ina näme bärde mine konsulstwada kysykladylar. E, pasport bermem e, uzatýarlar, amma uzatmasy hiç zada ýaramay bize mejbur e, Türkmenistana gitmeli bolýas. Ondan soň näme üçin edýärler? Pul almak üçin edýärler. Halky şuň ýaly edip sykyşdyrýarlar pul almak üçin. Bärde ine näçe bir ildeşlerimiz gaçak galdy. Soňam e, şu ine pasport berýärler. Tamam, zagran pasport berdiň. E, näme üçin ýollaryň ýapyk? Näme üçin bir watandaş öz ýurtundan arkaýyn e, ýurt daşyna çykyp turist bolsun, başga zat bolsun, bir iş bolsun, näme bolsa, näme üçin arkaýyn çykyp gidip bilmeýär? Şu bir soru ine, näme üçin? Gelendem şuny ýaly edýärler. Arkaýyn gelip bir aeroportdan geçip bilmeýän näçe sagatlar saklaýarlar pasportyňy, telefonyňy ýa bir sürü problemalar bar. Näme üçin bu zatlar bolýar? Ine soň ine ministerstwo diýýäs, ministerstwo binalary bar. E, näme, bilim ministri diýýäs, saglyk ministri, adalat ministri şu binalary bar. Ýöne içi boş, hiç zat ýok. Minist, e, saglyk ministrini alalym. Aslynda bar, bar ýaly görkezýärler, bar. Ýöne işlemeýärler. Hiç zat ýok. Saglyk e, uly-uly bolnisalar guruldy. Içinde aparat bar ýaly edip görkezýärler, ýöne içinde işlejek doktor ýok. Ýani bilim alyp bilen bir adama bejergi berip bilen doktory ýok. Hastalansak mejbur ýurt daşyna çykmaly bolýas. Indiýa gitmeli bolýas, Türkiýä gitmeli bolýas, ýani ýurt daşyna Russiýa gitmeli bolýas saglygymyzy bejertmek üçin. Näme üçin? Ine. Bilim ministerstwosy bar. Mekdepler gurulýar. Uly institutlar bar, uniwersitetler bar, tehnikumlar bar. Ýöne onuň içinde bilim ýok. Oýlanyp görüň, näçe ýyllar köpräk 30 ýyldan hem köpräk bolandyr. Bundan hem belki daha köpdür. Yani bir as, yarım asyrdan hem geçendir. Näme üçin Türkmenistanda bir bilim adamy çykmaýar? Näme üçin? Çünki okuwlarda bilim bermeýärler. Çünki pagtadan pagta goýýarlar çagalary. Men mesela bilim alyp bilmedim dogrusu. Çünki çaga wagtymyz bizleri pagta gowurýarlardy, ýadyňyza düşse. Hazyram bar şu zat, hazyram bolup durar şu zatlar. Näme üçin? Soňam ýaňky mekdepleriň binalaryna gelelim. Indi meniň okaýan mekdebim ýarym asyrdan hem köp bolandyr. Köp boldy. Soňam onuň hazir ine habarlara gelip duran mekdepleriň ine SSR döwründen galan mekdepler onuň e, men okan wagtymam şunuň ýalydy. Ine görýäs, e, Habarlarda gelýär, tualetlerini görkezýärler. Tualetlerine girer ýaly däl. O mekdeplerde okan çagalardan şuň ýaly tualetde girip bilim alan çagalardan siz nämä garaşýaňyz? Dogry düzgün tualeti ýok. Her bir ülkäniň medeniýeti tualetden başlaýar diýesä, bir mekdebiň hem, ýagny bilim alma nämeň hem potensialyň hem şu tualetden başlaýar. Şuň ýaly tualetde ulalan çaga ezik bolýar. Ezik çaga. Hiç zat bilim alyp bilmeýär. In institutlardan hem şunuň ýaly. Sadiklarda hem şunuň ýaly. Şunuň ýaly tualetler. Ýagny bizleriň medeniýetimiziň tualeti şunuň ýaly. Undan dörän, ýagny ulalan çaga, terbiýe alan çaga hiç zatam garaşmaňlar. Indi soň ýa uniwersitet dedik, uniwersitetde hem, institutda hem şunuň ýaly çäreden çärä goýýarlar. Bilim almaga wazmožnost ýok çagalarda. Mejbur soňra ýurt daşyna çykarmaly bolýar. Näme üçin diýende Türkmenistanda okuwa berjek bolsaň gaty uly pullar bar. Gaty uly pul bilen girmeli bolýar. Ýagny sen normalny bir sada adamyň bir aýlykda işleýän adamyň çagasy Türkmenistanda okap bilmeýär. Wzýatka bilen enesiniň atasynyň puly bilen giren çagalar wzýatka bilen giren çagalara soň ýagny sen bilim ýa mugallym bolupam doktor bolupam hiç zada garaşmaly däl. Näme üçin diýende senden pul almagy koparýarlar. Koparmak üçin oturýarlar kürsüde. Wezipeni alýarlar. Çünki bularam pul berip girdi. Ýagny senem saglygyňy bejertmek üçin pul bermeli bolýar. Gaty uly pullar. Ýagny okuwa bilim okuw ýaly okuwda okany üçinem atasynyň enesiniň puluny okany üçinem bilim aldy diýip düşünmeňler orada bilim ýok Türkmenistanda. Indi adalata gelelim. Adalatyň gapysyna baran wagtyň hiç bir adalat diýen ine ýazan ildeşlerimiz bar adalata köp adalata ýazdyk diýýärler ýöne onuň içinde adalat ýok. Saňa hiç bir jogap bermeýär sen adalatly bir jogapyňy alyp bilmeýäň ýerde. Özüň jeza näme bolup çykýaň suçly bolup çykýaň adalatyň gapysyna baran wagtyň. Ýene bir zady mysal edelim ine, meselä, banklar bar Türkmenistanda. Uly-uly binalary bar, her hili banklar bar, Türkmen bank diýerler, Döwlet bank diýerler, her hili banklar bar. Ýöne näme üçin Türkmenistanda dollaryň bahasy 2 kurs? Şuny oýlap gördüňizmi? Bankda dollar ýok. Bar dollaram 3 manat 50 teňňe, 3 manat 50 teňňeden satýarlar. Meselem, sen Türkmenistana bankyň üsti bilen ugratjak bolsaň, 3 manat 50 teňňeden alýar sen ýakynlaryň. Ýöne bazarda satýarlar. Walýutçikler bar. Gara borsa diýýärler. Dogrymy? 20 manat. Munuň arasyndaky 16 manat 50 teňňe nirde? Näme üçin bazarda şunuň ýaly ara 16 manat 50 teňňe arasyndaky näme bar? Tapawut bar. Şuny oýlap gördüňizlermi? Başga döwletlerde barmy şunuň ýaly gara borsada satylan dollar? Walýutçikler arkaýyn oturyp bazarynda dollar satyp bilýärlermi? Düşünip gördüňizmi şuny? Nirä gidýär bizäniň bu pullarymyz şu arasyndaky pullar? Üç manat 50 teňňe bilen 20 manatyň arasyndaky pullar nirä gidýär bir oýlanyp gördüňizlermi şuny? Ine, şu soraglary soramak kyn däldir-ä? Ine, ýaňy başda aýdyp geçdim, bizäniň ine şu sorag sorama näme üçin bu zatlar bolup duran diýip sorag sorama potensialymyz ýok. Muny ine şu ýaňy aýdyp geçdim başda, çagalykdan beýnimize, beýnimizi ýuwýarlar ine şu zatlar bilen. Bizäre bir gahryman ýaratýarlar, ine şu gahrymanyňyz diýýärler, ine şu şunuň ýaly bolup geçdi diýýärler. Meselem, ýaňy başda aýdyp geçdim, Lenin diýýärler. Aslynda bu Leniniň aşagynda kommunizm sistemasy bardy. Kommunizm sistemasy. Kommunizm sistemasy näme? Ine kolhoz, sowhoz döretdiler. Hemmesi bir bolmaly diýýärler. Hemmesi bir ýere getirmeli diýýärler. Ine hazir bizede merkez bar, Aşgabat. Ine şu kommunizm sistemasy hem şunuň ýaly. Hemmesi bir bolmaly, agzybir bolmaly, kollektiw bolmaly diýýärler. Ýöne halka beriljek hiç zat ýok. Ine, hazirem nämelere potrat diýýärler. Meselem, pagta ekýärler, toplaýarlar. Onuň pagtadan näme peýda gelýär? Siz karz bolup çykýaňyz şo ýylyň soňunda. Karz bolup çykýaňyz. Eliňizde hiç zat ýok garan wagty. Size bir hasabatyny berýärlermi şunuň? Ekrana çykaran bolýarlar, hasabat beren bolýarlar. Ýöne siziň kiseňize giren pul barmy? Sadeje sanda depdere ýazýarlar o hasabaty. Sizde hiç bir näme ýok. Hiç bir zadyň statistikasy berilmeýär. Ne bir ilatyň statistikasy bar, ne bir baýlyklarymyzyň, ine şu ýerden çykan baýlyklaryň, ýeriň alty, ýeriň üsti, bizleriň ýagny baý topraklarymyz bar. Ýöne hiç bir halka açyk näme görkezmeýärler, statistika görkezmeýärler. Ine şunuň üçin şu halk sorag sorap bilmesin, halk uýusyn, gowuja edip uklasyn dep internetlerimizi öçürip goýdular. E internet ýok Türkmenistanda. Ine şu zatlar. Ine şu iki ýaşulymyz çykyp halk oýanyp, aýdynlanyp başlandan soň internetleri gysytladylar gowuja edip. Ýöne aýdýarlar ýa, şu gün bir ildeşimizem aýdyp geçdi şuny Arslan diýen ildeşimiz. Ine şu zatlary halk bilmesin. Ine aýdýarlar, bu iki ýaşuly ýanyndaky adamlar näme edip bildiňiz? Näme etdiňiz diýip. Ine şu zatlary aýtdyrmazlyk, şu zatlary bilmemezlik üçin halk oýanmamazlyk üçin şu iki ýaşulyny diňlemesinler diýip internetleri gysytladylar. Eger şu zat internet açyk bolsa ýurtuň içinde şu zatlary halk köpçülik diňläp bilse şu adamlary iki adamy gaty hem oýanma bolýar halkyň içinde aýaklanma bolýar ine şundan gorkany üçin internetlerinizi gysytlap goýdular ildeşler ine şu ýerde şu adamyň dört minutda içinde aýdyp geçen zatlary aslynda halkyň oýanmazlyk oýanmamazlygy üçin edilen oýunlar bu. Halk kör bolsun-da, uýanmasyn-da. Gowuja edip düşünip görseňiz, çuňňur-çuňňur düşünseňiz. Bärde düşünmejek zadam ýok. Gaty, ýagny bir ipiň ujuny tutup bilseňiz, soň yzy gelýär munuň. Bir sany sorag sorap bilseňiz, näme üçin diýip. Bolýa, sen garşy tarapyňa, ýagny ýanyňdaky adama, ýagny sorag sorap bilmeseňem, özüňden sora. Ýa özüňe sora, näme üçin bu bolup duran zatlar? Näme üçin bize maşgalamyzdan aýrylyp, çagalarymyzdan taş, çagalarymyzy taşlap, näme üçin ýurt daşyna çykdyk? Bizler şunuň ýaly baý döwlet bolsak, dördünji ýerde diýýärler, elinem şunuň ýaly aýyp görkezýär, dördünji ýer. Näme üçin bizler çykdyk daşarýa onda? Oýlanyp gördüňizlermi? Näme üçin bolup duran bu zatlar? Nirde bu pullar? Näme üçin statistikasy berilmeýär? Näme üçin bizleriň ilat sanymyz şu 30 ýyldan köpräk boldy, haly şu 4 million bolup duran? Belki 4 millionam däldir. Näme üçin bizleriň ilatymyz köpelmeýär? Sorag soradyňyzlarmy? Näme üçin munuň ýaly biz? Çaga ölümleri köp. Çaga ölümi Türkmenistan boýunça, ýagny dünýä boýunça iň soňky nämelerde durýan. E iň başlarda. Çaga ölümi boýunça. Näme üçin? Näme üçin saglyk sistemasy ýok? Näme üçin uly-uly binalary gurýaňyz, işe ýaramaýan? Näme üçin saglyk sistemasy işlemeýär, bolnisalar? Ýaňa bir sözümiň arasynda aýdyp geçdim, merkeze bagly diýip. Indi beş welaýat bar. Beş welaýatyňam häkimligi baryp ene şu Aşgabatdan buýruga garaşýarlar. Aşgabat merkez näme buýruk berse gelip soň bärde etjek ýa öz welaýatynda etmeli diýen. Näme üçin muny ýaly zatlar? Näme üçin ýerli ýönetim ýok? Näme üçin ýerli hökümet ýok bizerde? Şu zatlary düşünip gördüňizlermi? Ine şu iki ýaşuly Ýagny her gepleşiginde aýdyp geçýär, düşündirýär. Toprak, ýer ilatyňky, ýagny halkyňky, bizeniňki. Ýagny ýurtuň, topragyň eýesi bizler diýip düşündirýär. Halk. Ýöne ýöne bizeriň halk düşünmeden bu adamlara her hili edip, ýagny adamlar ýamanlaýarlar-da bu iki ýaşulyny. Ýöne gözi açylan halk gözi açyldy, düşünip başlady artyk. Gözi açylan gözi açyldy düşünip başlady. Ine şu ýeri ýeri topragy halka bermeli diýerler. Ine şu her kim ine beş welaýat diýerse her kimiň bir özüniň nemesi bolmaly, ýönetimi bolmaly. Ýerli hökümeti bolmaly, özüniň hazynasy bolmaly. Özüň sen daşardan ýagny merkezden buýruga garaşmaly däl. Özüň etmeli şu zatlary. Ine soň ýene merkeze dedik. Ýene başymyň gepleşigiň ýa başyna gaýdyp geljek. Näme üçin hemme ine ministerstwolar bar dedik Aşgabatda hemmesi. Aşgabatda uly-uly binalar gurulýar. Sadiklar, mekdepler, bolnisalar her hili. Ýöne bizleriň welaýatda näme üçin welaýatlarymyzda munuň ýaly zatlar ýok. Bar bolsam dogry düzgün işlemeýär. Näme üçin bizeriň çagalarymyz, bizer, meselä, Aşgabatdaky ýaly edip ýaşamaly däl? Näme üçin ene-atalar şu zatlary soramaýar? Soňam ýene bir näme, şu mekdepde ine ýaňy tualetlary aýdyp geçdim. Ýani bagyşlarsyňyz näme diýe-de, ýadyma düşenini aýdyp berýän. Ýani sorag, soraklar, nähili soraklar bermeli? Ine, mekdeplerde ene-atalar çagalary üçin mekdeplerde pul toplaýarlar. Remont üçin diýerler. Aslynda döwlet mekdep döwletiň mekdebi bolsa aslynda o zatlary döwlet etmeli. Ýöne bizlerde çagalardan pul toplaýarlardany ine klaslaryny remont edýärler. Näme üçin şu tualetlary remont etmeýärler? Näme üçin sadikde pul toplaýarlar? Her zat üçin pul toplaýarlar. Her zady ýagny daže iýjek posudaňa çenli, posteliňe çenli çagalar men ine özümden bilýän çagalar Ene-atasy eltmeli şu zatlary. Bilýäňiz ony. Näme üçin şu döwlet, döwlet edaralary bolsa şu zatlar, mekdebiň döwlet, döwletiň mekdebi, döwletiň sadigi, döwletiň bolnisasy bolsa, bu zatlary näme üçin halk etmeli, jemgyýet etmeli bu zatlary. Ine, suratlary görýäňiz, habarlarda görkezýärler, bolnisalaryň içine girer ýaly, SSR-den hem öň, öňräkden belki galan köne bolnisalar. Ine, merkezdeki Aşgabatyň bolnisalaryny görseňiz gowy. Näme üçin bizlerde ýok şunuň ýaly zatlar? Näme üçin bize etmeýärler şu zatlary? Ine şu ýerli hökümet bolmany üçin. Ine şu zatlary halk şu zatlara kellesi işlemesin, akly ýetmesin dep ine şu zatlar edilýär. Watandaşlar, ildeşler. Şonuň üçin sorak soramaly. Sorak soramaly köpräk. Näme üçin diýen soraklary. Näme üçin biz ýurt daşyna çykyp bilmeýäris? Näme üçin biz öz ýurtumyzda bejeri alyp bilmeýäris? Näme üçin bizler çagalarymyzy dogry düzgün bilim aldyryp bilmeýäris? Näme üçin bizler çagalarymyzy ýurtuň daşyndan çykarmak üçin okuwa dep çykarmaly? Okuwa dep çykarýaňyz ildeşler köpüňiz. Okuwa dep dokument oňartyrýaňyzdany bäriýe getirip çagalaryňyzy işledýänler köp görýäs bärde Türkiýede. Näme üçin okuwa dep bir sürü dokument toplam toplap çykartmaly? Näme üçin arkaýyn çaga özi çykyp bilmeýär, ene-atasynyň ýanyna gelip bilmeýär? Ine şu soraklary soramak kyn däldir-ä. Ine şu soraklary soramazlyk üçin şu zatlar bolup durýar, durandyr ildeşler. Oturyp çuňňur-çuňňur oýlanyp görüň. Näme üçin diýen soragy bermegi öwreniň. Aýdyp otursaň, bu zatlaryň yzy gutarmaýar, bu soraklaryň yzy gutarmaýar. Ýene bir sorag çykýar-da, näme üçin bizler ine ýurt daşyna çykýas görenler bar-da, hiç kim magazyna magazynda durup, oçura durup zat almaýar. Ýöne bizlerde halygaçan şu SSR sistemasyndan ýagny galan näme bar, sistema bar, paýok. Ýagny döwlet magazynlary diýýärler, gidip paýok alýarlar. Ony hem spesialny basa-basa diýýärler adamlary şu oçura duruzyp, adamlary mankurtlaşdyrýarlar-da, paýok berýär. Nämä gerek bu paýok? Näme üçin zatlary buň ýaly edip defisit edýärler? Aslynda bizleriň ýurtumyzda hemme zat defisit, garap otursaň. Ýep-içeriňden başlap. Ýagny bilimiň bolsun, saglygyň bolsun, adalatyň bolsun hemme zat defisit etdiler. Spesialny defisit ýaratdylar. Onuň ýerine näme getirdiler? Onuň ýerine näme bilen doldurdylar? Onuň ýerini jehalet bilen doldurdylar. Hazir bizeriň ýurtumyz içi jehalet, jehalet gaýnap duran. Jahil hemmemiz. Jahil bolduk. Ony nähili ýene bir ýollary bar edýän ýollary. Ine başda men sadiklary mysal getirdim, çagalykdan dep mysal getirdim. Aslynda çagalykdan ine ösen döwletlerde sadiklardan politikany öwredip başlaýarlar. Syýasata goş çagalary syýasat öwredýärler okullarda, zatlarda. Nähili edip sorag soramaly, nähili haklaryň bar, çaga haklary bar. Ýagny gyzlaryň haky, zenanlaryň haky, ýagny her hili haklar bar, adam haky bar. Ýöne bizlerde şu zatlar hiç syfr, hiç zat öwretmeýärler. Näme üçin? Ine, hazir ine ekranlarda Türkmenistan telewideniýalaryny görýäňiz, saglyk hakynda hiç zat aýdylmaýar, bilim hakynda hiç zat aýdylmaýar, adalat hakynda hiç zat gepleşikler, özara gepleşikler, şu syýasat goşulmaýar, politika gürrüňdeşlikleri geçirmeýär. Näme üçin bu zatlar? Munuň ýerine näme edýärler? Ana gül gül ýaly asuda asmanymyz bar diýip görkezýär. Muzykalar näme edýärler, çäreler görkezýärler, her hili konsertler görkezýärler. Ana watan watan satan habarlary bar bularyň goşa dyrnak içinde. Şona çykyp ana gül ýaly ana bu bilen prezidentimiz gelip bunuň bilen görüşdi, bunuň bilen görüşdi. Ýöne netijesi ýok, hiç bir netije ýok. Hiç bir näme ýok. Näme diýeýin? Statistika ýok, hiç zadyň statistikasy aýdylmaýar, hiç ýerde ýazylmaýar. Ýagny internet gysytlygy bar, internet ýok. Ýagny bu zatlar hemmesini ine şu zatlar üçin aýdylýar ildeşler. Ine şu näme üçin diýen sorag berilmesligi üçin. Ine şunuň ýerine halk uklasyn, halk gowuja meni ýuwunsyn, halk hiç zat sorag soramasyn diýip telewideniýalarda şu zatlary manipulýasiýa edýärler. Ine şu zatlary görkezýärler. Ekranlara çykyp bir bir klonlary bar birnäçe sany. Şulary goýýarlar, şu zatlary görkezýärler. Gowuja düşünip görüň, näme üçin bu zatlar? Näme üçin? Näme üçin diýen soragy näme üçin sorap bilmeýäs ildeşler? Kyn däl-ä. Sen birinden näme edip bilmeseň, aýdyp sorap bilmeseň özüňden sora. Bu bolup duran zatlar näme üçin diýip. Kyn däl-ä bu zatlar. Meselä, okudyk, taryh okudyk, kitaplary okudyk, birnäçe kitaplary. Kyn dälmiş, sorap bilýäs. Gorkuljak zadam ýok. Aslynda garan wagtyň gorkular ýa gorkar ýaly zat ýok bärde. Sen öz hakyňy bilen wagtyň, özüňiň, ýagny adam bolup doglanyň üçin bir haklaryň bar. Ýazylan haklaryň bar. Şu zatlary bilen wagtyň bu zatlar hiç kynlygy ýok. Şu zatlary bilmezlik üçin bu zatlar bolýar. Halk uklasyn, ýagny hiç zatdan habary bolmasyn diýip. Şonuň üçin kyn bol, ýagny kyn däl bu zat aslynda. Okamaly, öwrenmeli hakyňy, hiç bolmasa hakyňy, hakyňy öwren. Ýagny nämeler bar, adam haklary. Şu zatlary öwrenseň boldy. Ine menem näçe ýyldan bäri ekrana çykýan-da, ýagny oýlanman düşünmeňler, bu bizlere akyl berýän bolan, akyl berjek bolýar falan diýip. Men öz pikirimi, öz düşünjelerimi aýdýan. Men gören zadymy, bilen zadymy ekrana çykyp aýdýan. Men çünki bildim, gözüm açyldy, aýdyňlandym. Bu zatlar näme üçin bolup duranyny bilýän. Ýaşadym. Durmuş durmuş terjibäm bar diýelim. Şu zatlary görenim üçin çykyp aýdýan men sizlere. Sen kimsen maňa çykyp akyl bize akyl berýän dep belki düşünenler bar şun ýaly ýazýanlar kommentariýalarda. Bu akyl däl ildeşler. Men ýaşanymy ýani öz düşünjemi ýaşan durmuşda geçen zatlarymy aýdyp berýän. Menem bir wagty çaga wagtlarym Lenin boba dep ýürerdim. Ýani znaçogyny dakýardym, pioner boldum. Menem bu zatlaryň içinde sizler ine sizler nähili bolsa menem şu zatlaryň içinde bolaldym. Ýöne görüp otursaň hemme zat tam tersine başga bir zatlar oýunlar bar eken ýöne halky uklatmak üçin. Şonuň üçin ildeşler gözüňizi açyň. Öwreniň. Gorkar ýaly zat ýok bärde. Seniň hakyň o. Ýagny bu topraklar ine watanymyz diýýäňiz baýdag baýrak bilen arkaňyzda näme diýen bolýaňyz baýdagymyz bar diýýäňiz watanymyz bar Türkmenistan diýýäňiz ýöne ony sen действительno watanyňy söýýän bolsaň ýagny baýragyňy söýýän bolsaň bu zatlary bilmelisiň. Soňra-da bu bir jemgyýeti uklatmak isleýänleriň ýene bir oýunlary bar-da. Ine meniň ýaly. Az ine meniň ýaly näçem bir ildeşlerimiz bar, sag bolsunlar, çykyp şu men ýaly düşünjelerini aýdýarlar, pikirlerini aýdýarlar, ýa durmuşda geçen zatlaryny aýdyp berýärler. Türkmenistanyň içinde nähili ýagdaýlar bar, bu sistemanyň işleýşi nähili, bu ne bu zatlar näme üçin boldy, näme sebäpden boldy dep ýa şu meniň ýaly sorag soraýanlar bar. Şu ildeşlerimizi çykyp gürleýän wagty Watan dönügi diýýärler. Watan dönügi, halk dönügi diýýärler, her hili edip at dakýarlar. Wahabist dediler, terrorist dediler, her zat dep aýdyp gördüler. Ýa bizleri şunuň ýaly edip, bizleriň arkamyzdan halky hem gorkuzmaga çalyşýarlar. Ine, ýakynda Merdan Muhammedow ildeşimizi, ine şu aýdynlanan, okan, bilimli oglan şu, şuny tutdular. Bilmen, her hili näme edip, töhmet edip, zat edip, Ýurta alyp gitdiler dep näme etdiler-de, amma onuň haly giden gitmeýänem belli däl. Şunuň ýaly edip biziň ýaly aýdynlanan, çykyp gürleýän adamlara watan dönügi diýerler. Ýagny bizeriň arkamyz bilen halky gorkuzmaga çalyşarlar. Gorkmaň ildeşler. Gorkar ýaly hiç zat ýok. Ýagny düşünmesinler, indi Merdan Muhammedowy alyp gitdik, bularam gorkar, bularam yza çekiler dep. Hiç kaçan, hiç kaçanam yza çekilmez. Bir gezek adamyň gözi açylyp, aýdynlanyp, bu zatlara düşünip başlansoň, yza gaýtmaýar. Hiç kaçanam yza gaýtmaýar. Meniň ýaly näçem bir ildeşimiz bar. Gürläp, Merdan Muhammedow tutulandan soň daha beter aýaklandyk. Ýykylan ýerimizden güýçli bolup turdyk. Hiçem oýlamaňlar bu halk indi yza gaýdar dep. Yza gaýtmaýas. Halkymyz üçin, ilatymyz üçin, ýagny topraklarymyz üçin, ýurtumyz üçin elimizden näme gelsem edýäs. Muny soňunaça gidýäs. Çünki topraklar, bu ýurtumyz, topragymyz bizeriňki. Ýagny bizeriňki, halkyňky, siziňki. Şonuň üçin bu topragyň eýesi bizler. Şonuň üçin soňunaça gidýäs munuň.